Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün bir kerwen menen bir şäherden çıkıp kerwen menen uğramakçı bolupdyr. Kerwenin içinde Amr ibn al-As diýen sahaba da barmış. Hatta waradu hawdan. Aham mahul şäherden daşalypdyrlar. Hutan ulukon yatasuwamış. Bir havuz inne malgara suwa ýakylýandyr. Laýsa näme bolsa bir çofan ya şol ulukon havuzun şol su yatasuwun belli mal saklayan bir adam da barmış. Hey kerwen gelip goňupdyr, adamlar da kan. Hazreti Ömer'in da Emirul Müminin halife wagtynda Allah ondan razi bolup Cennet-i Firdevs ata etsin Allah Taala. Kerwene dehret kılın diptir Hazreti Ömer. Aham sahabaların biri Hazreti Amr ibn al-As aydıptır. Cemaat dikkat edeyin. Ya sahibel havz. Hal teridu havzaka as-siba? Ha diptir. Hay havzun eýesi diptir, yatasuğun eýesi. Hay çofan adam diptir. Bir sahabaların biri ha. Bir malgara gelýänmiňe diptir, bir yatasuğa diptir. Malgaradan daşgary ittir, kaplandır, şiirdir, arslandır. O jırzat gelýänmiňe diptir. Agdynyň suwy hafada. Hamany dehret kılmaň öwüne geçjek bolupdy da. Sahabalarning bir näme dipdir? Ay çoban ağa dipdir. Bir yatasuğuna malgara ya kaplan it bir zat diýänmiňe dipdir. Derrew Hazreti Ömer gyýgyrypdyr da. Dirman gurrunlerden bilen. Hazreti Ömer näme dipdir? Ya sahibel havz, la tuhbirne. Ey havzun eýet çoban dipdir. Ay dip ýörme dipdir, malgara giýirdi, giýirmedi. Kaplan gelli gelmedi. Kılıň dehretiňiz dipdir. Şeytan bizi oynamasın, ýuwun eder ýörer dipdir. Kılıveriň dehretiňiz dipdir. Ay biz o malgara degdi, degmedi, ýuwun edip bizim şeytan maskara eder gaýtam dipdir. O çoban näer dipdir? Ay degse deg amal näme bileýin näer dipdir? Ine hemmemiz şekli bolluk dipdir. Dehre kılın gaýta kılsyn näer? Kılmadyk ýene baş ýerden suw gözler. Gaýtam biz suw ýuwun bolup namazymy diýjek alar dipdir. Soňra mydam bir tor adam ýanak, bir tor hereli ýanak suwun maşynyny zol üstünden suw akdar ýörer dipdir. Kılın hemmeňe dehret şundan çoban sen aýtyp berme dipdir. Giýse giýsin dipdir. Edip özüni şeytana top etmeýişini özdi. Mana ketişini özde. Şayet sen zihnine gelýän bolsun, ihtiyat etmelilermi dip. Ve ihtiyat etmelilermi? Hazreti İmam Azam näme diýe, mezhep başymyzyň şagirtleri näme diýe? Kan suwdan çürüm ihtiyat gerek diýe kılıvermeliler dehretdi. Hazreti Ömer şondan çürüm aýtdy diýe. Kan yatasuw mal giýirini giýirmän näme? Görünip duran suw dämi? Necasetin iyisi yok mu? Yok. Necasetin rengi yok mu? Yok. Kılıvermeliler dehret. Yine de İmam Azam mezhep başmada Ebu Hanife onun şagirtleri näme diye? Hazreti Ömer'in şileden yişi was walaman çynçyp aňyrsyn sorajak bolup bermeň görünüp duruş pek bolsa kılıvermeliler diýdi. Soňram şeytana top bolaman diýdi dipdir. Aňyrdan aýlanşylaryny özdi bu adamlar. Özüni şeytana top etme işlerini özdi. Son peygamberimizin de bir derman sözü var da bir adamlar bolar dipdir, şeytan olary maskara eder dipdir. Zor suwun maşynyna turandyrlar dipdir. Men haýatym arastaljak, men namazlygyma bir zat dip 5 ýuwar, 10 ýuwar, şonda gurýanyzam ýene ýuwup turandyr, çötke çekip dipdir. Şeytan tofet ýa-da olar, oýnaýa-da. Pakir öz ýanyndan özde, şey ýuwup durşan arastalygyň kadipdi da. Nejaset degen bolsa, degenji ýerini 3 gaýtar ýuwyan tamam boldy da. İyi wagt tuya dehret kılınny ya gusledenni 2 saat 3 saatdan beri çıkanak näjili gözüň suw ýanak arasaca suw döküp tuda juba gaşyp israf edýärdi. Allah'ın nigmatyny döküp hep berýärdi. Ine ýan kuwurryň habi matlapdan çykmaýyn görüň şi şeytan adamlar maskaret ya. O diye bir arasalykdyr diye. Sen her kim öz barmaly ýolundan bar ya. Oňam soňram ol adam öyle ýuwun etýär bir dehret kılýança 20 dagy gerek da. 2 dagygada kılmalar dehreti bolasa ha. 20 daglap otyda. Şap zol ýupdy. Şeytan inne şeytan işi ýok men etpek göwer ýani.
Barını soğuk maşında oturup diye. İnne soğuk maşında oturup dik koy veriyor. Koluyundan ne varnak beyle kesip kulptu da. Şondan çireyim de Kur'an okulanına Auzu billahi mineşşeytanirracim. Auzu billah. Bismillah'den önçek aytmalı etiptir Allah Teala. Bismillah'den önçek Auzu billahi aytmayasmı Kur'an okuyamız da. Hudaya şeytanın şerrinden men sakla deydi. Top bolmayın deydi. Havarım yok yerden ağlanamayın deydi. Yine yankı kulli vurrun nämedi? Şeytan adamlar oynaya, maskaret diye ahir on günahı eltiye sonra epper koveriya. Git halancan diye aytıyada.